İnşallah Hak Teala'nın köplediğine göre bir gece tefsir-i Kelamullah'dan okuymanı Ramazan mübarek ay yetip geliyor. Ramazan ayın bir neçe meselelerini ve arada tutmak meselelerini ve Ramazan ayda bir neçe etmeli işlemleri hizmetinde eşittirer. Gayret eden Müslüman doğalla başardığımızdan hem bellep hem beklep hem dakik düşünüp çon mesele halal haram mesele ağzın açıya bozuya mesele enteziklat bilen ütkepdu. Onun için dakik bellep doğru düşünüp başka doğallamada da hükmen eşittirelim. Müslüman doğalla şu mahalkı üstümüzdeki mübarek ay Şaban ay, geçen ay Recep ay ve inni gelecek ay mübarek Ramazan ay. Recep ay bilen Şaban ay mukaddemedir mübarek Ramazan aydan çirim. Katı bereket tamam yılın içinde başka aylarda yılın her yerine näme bereket bolyan bolsa, näme hayrat bolyan bolsa, hemmesi mübarek Ramazan ayın bir derya yalı bereketinden birce katıradır deyip ya ulamalar. Yılın her yerine näme bereket bolsa, şudur Ramazan ayın bir azıcık bereketinden. Ondan sonra mübarek Ramazan ayda Müslüman adam näme yağday bilen geçirse şu bir ayını ibadet bilen geçirse, öz Hudayını özünü yoktan bare getiren bir Allah Teala'nı yadına salıp buyrukları bilen bitirip etmeyen deyip kaytaran zatlarından kaçıp geçse başka 11 ayda da şuna muvaffak olacaktır. Eğer Ramazan ayda ay ine, ay inni, ay kadir giyece gelsin, ay falan deyip de hay bilen geçir ağasa Hudayına kerde gelecek 11 ayda yine şu boş geçecektir. Şu bir ay fırsat evdaki mübarek Ramazan ay olacak. Şunun için ne form geçirseniz kalın 11 ayınızda şuna göre geçecektir Müslüman doğalla. Ondan sonra mübarek Ramazan ay günlüğünün bereketleri, günlüğünün içindeki hayratları, günlüğünün içinde Huday Teala taraftan biz Müslümanlara verilen olcaları gecesinden ne fark eder diye. Ramazan ayın akşamlarının öz başına bereketleri var, Ramazan ayın günlüklerinin de öz başına bereketi var. Şeyle bir nihayet Huday Teala bereketletip koyuptu. Elhasıl iman kelimesinden sonra, kelime-i şehadetten sonra 4 tane dinin sütünü Hak Teala alem cihanı halk eden Rabbul Alemin Rahmanur Rahim olan Huday Teala bana ananyan olsanız 4 zadi yerine getirin deyiptir. 5 vakit namaz 3 haftamın nazal geçti. 100 yılla horluk çekip halal örük bilen ağlaptın nefil namaz okuysan yanı yatsı namazın Allahu Ekber'ine yetiyenlerdir. 5 vakit namazdan sonra Ramazan ay arada 1000 yılla neçe yıllarca Recep ay Şaban ay arada tut ki onun da şeyli sogabı kan Ramazan ayın bir gününe yetiyenlerdir. Mutmain olun. Hak Teala kutibe aleykumus siyam. Mana ananyan olsanız Ramazan ay kamil tutun deyiptir. Ondan çireyim bir adam meriz bulmani, misafir bulmani, uzru şer'izi bulmani, Ramazan aydan bir çoğun ağzını açsa, uzru olmancık, bir çoğun ağzını açsa, keyfi ne de mesela, Ramazan ay geçenden sonra, vay menur, men näme istiva ettirnip, şu bir günün beraberine, bir günü qallaha, umur ötünçe arada tutsa, özü de 1000 yaşasa, hadir de şu bir günün sogabına yetip bilyenlerdir. Vay men istiva ettirnip, qazasını alsak, yerine yeter bir gün tutsa, Huday Teala qazası bolluğu eder,
Emma ol bereket, ol nigmeti ki şu bir günün içinde badi 1000 yaşatadık. Hemişe de arada tutup geçse yine şu bir günün bereketini tatacak değildir. Vakt, fırsat, nigmat, baka kadrını bilmeli. Ellen gidenden sonram kan ağlap alıp bolyan değildir Müslüman doğalla. Havasımız cem olsun. Ramazan ay arada da 5 vakt namaz yana. Üçüncüde malından zekat, 500 bin tümeni 12 bin maaşı tümenin, 1 milyonu 25 bin tümenin yek çehilom 40'tan bir öl qarib doğanına da degivati duruşunu soğap neçe sadaka verilse zekata yetiyen değildir. Bir de Hak Teala mana anan yanmasanız zekatınız verin ve ahirkısta haccı farz umrunda bir gedek. Şu 4 zat erkan-ı İslam'dır. Bir vaqtda tomsun gülleri arada tutmaqin heywaraq sunnan naqindir öldü. Awwalana Ramazan ayın öz bereketi, öz hurmati insana kan Huday Taala kömek etip qoydu. Ondan sonra da Müslüman doğalla arada dal vaqtında Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamberimizin bir ulaqan şagirdlerining birine mediye. Bir gün Peygamberimizin yanına bariyadım salamlaşmağa, görsem Peygamberimiz oturup namaz okuyup duranmış diye. Oturup namaz okuyup dik durmalı yerde oturup okuyayım olmalı. Men aytdım ya Resulallah, nem mulya sana oturup namaz okuyayım. Bir uzruva olmalı, bir yer ağrıyan olmalı. Yoksa anru ciddik durup bilse oturup namaz okuyacak değil Peygamberimiz. Onna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem on cevabını aydıptır. El-cu' ya Ebu Hureyre. Ey Ebu Hureyre, açlığımdan kalp bilemek yukarıyık deyiptir. Oturup namaz okuyuvatin deyiptir. Ramazan aydan da başka vaqt. Aslında açlığım icade verinek min yukarı kalp namaz okuyun. O da şöyle server, şöyle serdar, şöyle rahmet-i alemiyan. Oturup namaz okuyan açlığım beni icade veren ak yukarı kalmağı deyip ya. Ohun bir Ramazan ayın içinde Hak Teala bana anınyan mulsanı tutmalı pokmacıptır. Kutibe aleykumus siyam metni Kur'an-ı Kerim. Meni Huday size farz ettim, kat'i kestim deyiptir. Kat'i Huday Teala'nın farz edenladıdır. Ohun Peygamberimiz aydıptır. Men açlıktan qalb bilemek deyiptir. Ebu Hureyre oham ağlamağa duruptur. Peygamberimiz ayttir, ey Ebu Hureyre ağlama deyiptir. Fe inne şiddetel hisabi yevmel qiyameh la tusibul cai'a iza ihtesebe fi darid dünya ravahul hatib ve gayru. Ey Ebu Hureyre ağlama deyiptir. Açlık Huday için olsa kıyamet gün hesabın yengletyendir deyiptir. Kıyamet gün olgun ike hatta özünü doğuran enesine yekeçe soğap vermeye hiç kimin radiyçılığı yok. Şoğundan çürüm açlığın peydası kendiptir. Eğer Huday için bolyan olsa deyiptir. Öz enesine birçe soğap vermeye radi bulunmayacak güne ki kıyamet günü değil ya. Mesela Ramazan ay o cürede açlık yok, behterin nimetle bilen, behterin felalikte iyiliyen rahatla bilen, behterin ağdaçarda iyiliyen bir bol nıgmatla bilen, elhamdülillah. Arrıklık ederesi yoktur, tümmülük ederesi yoktur Müslüman doğalla. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayda Ramazan ay qo'laylab kelyaqa sahabalar uyushirib xutba aytibdir. Ramazan ayda Müslümanın rızkı köpelyenler deyiptir. Rızkı bereketliler deyiptir. Ramazan ayda her kim bir Müslüman doğanına ağdaçarlık berse öz boynunu azad etti deyiptir. Sahabalar aydıptırlar ya Resulallah bir neçemizin pulumuz yok, bir neçemizin malımız yok, ağdaçarlık berer yani. Peygamberimiz aydıptır. Men aytyan ağdaçarlığım bir tabak nahar da deyiptir. Bir içerin su, bir hurma, bir ağdan açışın menen neyip de bir arada tutan adımı bersen de şu soğabı alyan deyiptir. Kıyamet gününe yankı vakta
enene bir sogap bermege razi bolmajak günnen çirim hukman icra edeweriň musulman dogalla. Şu mahal giň fursat, giň meydan bir bol nigmatda elimizde baka. Üçüncüsi 4 zady kan aýdyň Ramazan aýy diýipdir. Deslapky 4-5 gün aýdyp soňram ýaltanyp goýamaýdyň. Biri la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. İkincisi estağfirullah. Kulliye metcek bolsak her gün 100 dana aýdyň. La ilahe illallah 100 dana, estağfirullah 100 dana. Yine 2 zat galdy. Hudaýa meni cehennem odundan kesen qaharyň siňen ýeri ondan sakla we cennet beheşt uçmak, Türkmen beheşte uçmak diýär. Ol uçmak ki Hudaýa sen rahmatyň ýeri şonu bize nesip etip doga ediň 4 zat boldy. Yine Peygamberimiň tapşyranlady ey musulmanlar barıp daňatandan ta gün ýaşaýança aç gedilýär Hudaý Taalaň razyçylygyny tapjak bolup diliňizde gaýym boluň diýipdir. Gıybet, tuhmet, eziyet, haramdat eşitmek, bidireklat görmek, şolara habardar boluň diýipdir. Aňruji bolsa biri men oturşaýyn, sataşaýyn diýip bermeler. Ente gurrun boljak bolsa, dostuňa aslan aýtdy goý. Dost birimizin ýadynda salyp duraýlyk. Aýtdy dostuňa, men bir wagt gıybet etsem, hayt gıybet etmedi, men ýadyma sal. We men seni gıybet etsem, men sen ýadyňa saly. Birimizi aýdyp duraýly. Bir wagt Hudaý nekerde gıybete dilimiz, töhmete, bir eziyete barsa derrew estağfurullah edeýlik. A tarafy razy edeýlik, özümiz estağfurullah edeýlik. Ol gıybet bilen qur açgallygymyz, susuzgallygymyz bolagamasyn. Göze de qaim bolmaly. Şayetde bir näçe Ramazan aýda bir näçe seriallar, bir näçe bernamalar bar bolsun. Mübarek ay. Bir 60 saniýesini kulli Recep bilen çalyşyp bolmajak ay. Bir saniýesini kulli Şaban aýy bilen çalyşyp bolmajak ay. Oň ýerine bir para Qur'an oky. Hak Taalaň kelamyny oky. Hudaý Taalaň öz kelamy. Tebarek oky, Yasin oky. Durşugyna bereket. Sana rahaty kalp, itminan, sekinet, öýüň nurdan noli, bereketden noli, rızkallan noli, ahiretin abad, Hak Taalaň razyçylygy musulman da walla gününmek gibi. Bidirek televizyona, bernamlara, CD'lere, filmlere da hasy mübarek aýda wagtyňyzda asyl güýme mäwriň içeriňde de eşitdiň musulman da walla. Elhamdülillah. Hudaýa köp şükür 3 tane bername we odul kan bolardy. Elhamdülillah. Näçe wagtlar gördüm nakşy bernameler. Bire Kadir giýje, gaty teberrik giýje. Näçe min giýjeden gowdy baýtya Hudaý Taala. Bir näçe ýyl mundan odal ay Kadir pay, ay hay we hay oturşyk bilen geçirilerdi. Hudaýa köp şükür ne denanylaryň arasynda, ne erki adamlaryň arasynda şu bername ýokşy zamanda. Şu ýoklugy da gowdyr, şu ibadet bilen, doga bilen geçirmelidir. Ve Kadir giýje haçan? Ramazan aýyň ýersinne ulamalar aýdypdyrlar 27-si giýje. Bir neçe ulamalar aýdypdyrlar 25-i giýje. Bir neçeler aýdypdyrlar 23-i giýje. Bir neçeler aýdypdyrlar 21-i giýje. Bir neçe ulamalar aýdypdyrlar Kadir giýje aradan ýersinne diýip belli dädir diýipdirler. Bu biziň emessek gowanna. Bizim etmeli işimiz var musulman da walla. Giýje turup namaz okuymak ewliýalaryň, peýgamberleriň işi. Bu ýerlerde de ýatsy bilen ertimiz okuysak boljak, giýje turup namaz okuyma bizden kyn. Elbette okuyýarlar badyr. Emma Ramazan aý behtirin fursat. Her näme sen selallyňa turýan, turanmaýyň ýort, künnügi eliňe al, sınja dehret kıl, 2 rekat nefil namaz okuy. Behtirin fursatdyr. 2 rekat nefilli oky. Näme sura goşdan da goşaga. Alhamdulillah wallahu oky, alhamdulillah bi rabbil falaq oky, alham inna anzalna oky. Bir alham bir qul wallahu, bir alham 3 qul wallahu. Näfor okysan oky. Her gece okuysan, evvelena Kadir gece her yerik düşse düşsün. Her yerik düşse Kadir geceden paylı olayan. Bir. Ondan sonra da
Gece tur namaz okuyanın guruhuna girersin. Hudaý Taalaň fazly kändir. Hudaý Taala Erhamur Rahimin, Ekremul Ekremindir. Kıyamet gününe inşallah fakat arada eden şeysen Hudaý Taalaň rahmeti kändir. Kıyamet günü seni şol gece tur namaz okuyanın guruhuna salsın. Ramazan ayın bereketine. Turanmayın, hem hawan açılar, hem uqdan açılardan, hem de gece tur namaz okuyanın guruhuna girersin. Bir de bir fırsatdır Müslüman doğalla. İkilenci var, odal bağol inne elhamdülillah yengilişenler, ya Ramazan bernamazı. Onun ördü gecesinde. Gerek zatte, odal bir yaşulla, fakirla, moğallala, ahulla koyuptırla, Ramazan ayları gelir de geçer, ayın onun ördüne yalqımın seçer, atın eğerlep de miner de kaçar, Muhammed ümmetine ya Ramazan niyemiştikle, hey Ramazan'a geçip var ya, havasını cem edin, fikrini üyüşürevering, ibadet bilen geçirevering dep gap-gap aylanıp çıkyanmışdykla. Ramazan aylar gelerdi geçer ha, ayın 14-i bolly, atın eýerlep minip gaçyp barýa, hey musulmanlar, hawasyňyz jem bolsun dep fakir molla däde aylanıp çykyanmışdyk. Emma bu mahal ok ýok, ýöne şuluklyk, gyýykçyklyk bir näçe ýyl mundan ozalbady. Elhamdülillah küçül bar bir de galyşygly, şo galany da gowdur. Bigat ýaşulla wa, merile wa, çağala wa, ola bolmahan Ramazan ay durşuna bereketli gecedir musulman doğalla yaş dostlar den doğuşla 20-15 yaşın içindeki dostlar gayret edim şu qalanı qowdu üçüncüsü de odal bolup da inni qalan bername ki qalanı qowy odal yürüyte aradan çürüm futbol bernamely bolardy gerek zatlar jami Ramazan gerekke bizlerden çürüm başga wagtlarda qoýamaly başga ýylyň içinde kanki bar bir gijelen qysqylygy bilen ya tarwaňa mydahym bolmaly ya hatmaňa mydahym bolmaly ya teberine mydahym bolmaly ölüp daň ew ýanyna oýnap tamam edip gep seläliň ya iýip biljekke ya selälikden önçek bir ýarym saat ýatyp nagat hanywadaňa iş bolmaly gel tur bigat kynçylyk gayrat edin Ramazan aýlymyz bidirek barnamalary bidirek bir dünýämizde peýdasy ýok ahiretimizde peýdasy ýok zatlara Güymen mäliň musulman doğalla. Emma Ramazan ayın aradan meselelerinden, Ramazan ayda aradan meselelerinden. Salatımrak geçeýin, hawasyny jem edin. Musafiratda bolsak, musafiratda şu aýdyljak meseleler fiqh Hanefi, Hazreti İmam Agzam Ebu Hanife radıyallahu anh'ın mezhebinin görrüňi. Ki biz Türkmenlerin mezhebi fiqh Hanefi'nin görrüňi. Eger musafiratda arada tutmak meşakkati, kıyınçılığı bolmasa tutmak gowy. Aradalyp agdyň beklemek gowy. Emma meşakkat, kıyınçılık, horçılık boljak bolsa atmak gowy. Biz bir näçe zatlary ýatdaşypdyr. Arada tutmasaň da ejazat bar. Bir musafirat boldy. Bir wagtda seläliň öýde iýipsiň. Erti namazyny okypdyrsyň. Sagat 7 awvel stop 7-de terminaldan ugrajak Teherana ya Maşada ya başga ýerik. Bu suratda selälik wagtdan wagt öz owaňdydyňda inni wajipdir. Agdyň owun beklemek. İnne o ruhsattan çıkagılı sen. İnne hükmen qaim durmalı. Bir vaqt açanın melenne keffare yok fakat qaza var. Keffaran gurruna ahirde gelir. İkilenci mesele. Oňana meriçilik wa Hudaý Taala tarapdan sowgat gelipdir bir meriçilik. Çeselälikden öwünçe oňmadyk bolsun, çeselälikden soňram oňmasyn. İkisi deňdir ha. Akşamdan oňana erti tutup biljekler. Ya tutupdyr saat 8-9'dadır açmasa boljak der. Ya bir pezeşke mahir musulman, bir ökde musulman dükde sen açmaly diýipdir. Ya meselen tengi nefesi var. Sen espri istifade etmelidir. Ya her gün hükmen şu günnüýüň içinde bir kidany kurs atmaly diýipdir. Hudaý Taala hud Qur'an-ı Kerim'de ejade berdi. Fa'iddetun min ayyamin ukhar. Başga günlerde tutaň diýipdir.
Emma soňram da hiç wagtda açylmak umydy ýok boljak bolsa, onda fidye bermeli. Fidye diýende her günüň tarapyndan baş fitre miktar 1 kilo 600 gram ýa-da 2 kilo buğday ýa buğdaýyň pulunu bermeli. Ýene bir agdyň açanyň müşkili ýok. Gowreli bolmak bir denana, gowresinde çağı ba. Tutsa da bolýa. Emma pezeşki musulman dükler aýdypdyr, sen çağaňa ýa öýüňe zereri boljak. Ya helakat ya bir qatym meriçilik boljak. Ya süýdinjekkä. O direk bir qynçylykla bolsa, şeriaty öýden şeýli parz arada da bolsa, şo taýnaçylykda aýdyp goýupdyr. Gowrelden ana bolsaň, soňram qadaýdaga diýipdir. Gowrelden ana bol, ay men şmal pul jazyn berasam, soňram da qada bamy? O gurrun agdama. Sen soňram tutup biljek, pul berme gurrun ýok. Pul berme gurrun bir adam ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Jawan gel, men ne pul jazyn berajak diýär. Ýok, pul berme ýok. Pul berme ömrü tünçe tutup bilmejek bolsa. Dagyk ýatdaş etip goýýardyň. Näçe gün galypdyr? Bir wagt ýatdaş etmändiň. Näçe günden bileňak, onu midenine uramalydyr. Denanalyň uzurly günne düşmegi. Adat bolýan günleri. Ya bir çağa dünýäge gelip ondan soňram iňi näpak bolsa. Bularda da agdyn açyp dagyk günlerini bellep soňra qadasyny hökmen almaly. Bir wagtda denanalar şol adatyň öwüne geçýän gursdan istifade etseler, eger gursda bedenine zereri ýok bolsa, taýinki adat görmeýin, gün bahem şu qılgınlyk bilen tutaýyn diýse, ulamalar şeriatda müşkili ýok diýip aýtýarlar. Biz adatyň öwüne geçýän gursdan istifade etmek Ramazan aýda. Şo gursda bedene zereri ýok boljak bolsa, istifadenin müşkili ýokdur. Ýoksa da soňram qadasyny alamaly. Yaşulymyşdyk 50, 60, 70, 80 zenany erkadan fark etmeýär. Jany sag bolsa hökmen tutmaly 20 ýaşyndaky ýaly. Emma tutup bilena soňramda qada alyp biljek däl. Ýaşy 90-80den geçip barýar. Ola her günden çürüm bir baş fitre miktar 1 kilo 600 gram ýa 2 kilo buğday ýa buğdaýyň pulunu bermeli ki ona fidye diýilýär. Bu fidyany ýaşuly da tutup bilmeýär. Aradan evveline versen de bolýa üýşürip abasyny jam bolsun. Her gün ne versen de bolýa. Ýok üýşürip ahyrda da bersen bolýandyr. Ramazan aýdan başga wagtda Recep aýda, Şaban aýda nefil arada tutupsyň. Sen dosyň öýüňe gelipdir. Ya sen dosyň öýüne barypdyrsyň. İkisiniň hukmy bir. Sen agdyň arada da dosyň da diýe ýylly ýylaşyr öýe geldiň. Zat iýbişmejek bolsaň diýip narahat bolyp oty. Munda peýgamberimiz aýtdyr, agdyň açagy diýipdir. Başga bir gün qada et diýipdir. Eger gün örtüden ew bolsa, ol gün örtüden soň bolsa, ay dost aňyrda zat galmady, indi men galyny duraýyn niýmeli. Emma öýleden soň bolsa, öýde enedädiň bolsa, enedädiň öýüne de bir ýylly ýylaşan musafir etmişdiň, bir gün gele kana gitjek. Recep aý Şaban aýha, arada aýyň görnüňe däl. Enedädiň de jan ogul bir musafir etden aýda ýyly bir geldiň, biraz iýbişsene diýse, öýleden soňra da bolsa, enedädiň hatyrine iýbiçamaly, soňra bir gün qada edagamalydyr. Ine bula bir näçe zatlar ýa agdyny açmagyň ejada berýän zatlar. Emma bir neçe zatlar var. Ramazan aýy bolsun, başga wagt bolsun, agdyny asyl açmaýar şo zatlar. Sen arada biri arada tutupsyň, öýlen ýadyňa düşenek arada dygyň asla. Howluk manjyk çaýsyň içipdirsiň. Tawhirne etip bolýan, oha görsen aradamışdyň. Ya Ramazana ya başga wagt. Hudaý Taala mehmanydyrsyň, bitin agdyňda arada, agdyňda ondan çyrym açmaly däldir. Ol agdyňy Ramazan aradaňy batyl etmeýär. Bir wagtda biri biçip duran bolsa, sen ne görsen näme?
Eger yaşlı bolsa aytyp berme diye koy ýeşsin otursun. Ýadyna çynakda. Eger jowan bolsa hayt sen agdyň arada dämi diýip ýadyna sallyp aýtýar ulamalar. Aradan batyl etmeýän meselelerden. Hawa hewre kızgan tutap barýan. Kelläň ýuwjak. Ya bir sawunmadan sürem suwa düşjek. Agdyňa açýan däldir. Aradan batyl etmeýändir. Suwa düşmekde, keyfine suwa düşmekde, suwa çümp çykmakda, kelläň öletmekde, ya bir öl parçany bir zady dolanmakda, ya üstüne örtünmekde, ya öl parçany kelläň daňmakda bilen hiç haýsy aradan batyl etýän däldir. Meswak kurmak hamirdan dany bolmasa müşkil ýok. Günnüzde uramal. Hamiri ba bolup-da meswak urman günnüzlerde. Doğru bir neçe ulamalar ki mekruh diye ağzını açmaya diye. Onu da ağzını açmak beter ihtimalken ol hamirden eriyenden sonra ol ağzın ölü bilen ağzın suwu bilen şayet içine gitsin ağzını açsın. Akşam hamirli meswak uramalı. Emma günnüz hamirli meswak bolma ortan hamiri yok bolup uram. Rogan zeytun molsan, her tüysli kerem molsan. Ramazan ayın günnüzünde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedenin her ýerde kerem o ýağ istifade edenin ennamyňa çalanyň hiç aradagy müşkili ýokdur. Ýağ bolsun, kerem bolsun, ennamyňa çalamaly günnüzlükde de. Aradaňa derer bermeýär. Dükter gatyra bertir gözüňe damdyrmaga. Göze gatyra damdyranyň günnüzlükde de agdyny açýan däldir. Emma kulak bilen buruna gatyra berilse, onu günnüzlükde gatyra istifade etip bolmaýar. Göze gatyra damdyranyň aradan agdyny açmaýar, emma kulaga buruna gatyra bolsa, ol agdyny açýandyr. Emma suwa düşende, ya suwa çümp çykanda kulagyna suw gitse, o agdyny açmaýar. Tekrar edeyin. Göze gatyra damdyranyň agdyny açmaýar, kulak bilen buruna gatyra damdyrsaň agdyny açýar, kulaga öýde suw gitse o agdyny açýan däldir. Kan mermek ya da hicamet, hicametin öýdeki sünnet, arkaňdan hafaganyň alýalar. Agdyny açmaýar. Emma odal zeýif bolsaň, ya kan merende beter zeýiflejek bolsaň, ondan mekruh. Yok, kan merenin menene zeyiflemeyecek bolsan mekruhçılığı da yok. Selalikten önce gusül vacip bolupdyr. Selaligin iyipdir. Daň atypdyr. Qamat diýjek bolupdy, inni barıp gusül etjek. Aradagy müşkili yok. Ýa-da agly arada günnüz ýatypdyr. Turya gusül vacip bolupdyr görse. Manda da gusül edamaly, agdyny açýan däldir, ýaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdyr. Ya o maşindan o maşiny benzin çekjek. Şilengi sorýan, agdyňa benzin gelmeýär, emma haqqyt bilýän içiňe ýaxşy benziniň ýeti gidipdir. Aradaňa zarar berýän däldir. Her bir ýis bolsan, ýisxanyň menen aradaňa zarar bermeýär. Emma benziniň öýdi gidasa, o da içine gitse, fakat qada we keffara ýokdur. Günnüz kepläp duruşuna, ya Qur'an okyp duruşuna, dodagy öl bolsa agdynyň suwy bilen, şo dodagynda ýene ýalasa, ya öşül agdynyň suwuny ýene öýdi ýutsa, aradasyna zerre müşkili ýokdur. Yen naharın pes vermek meselesi, katım muhim meselesi, kan dostda da yansıyan meselesi. Yen naharın pes veriyor, kusuya. İki tüysli valiye. Bir valiye, öyle yürek bulaşma bilen, oňana barmağını ağzına sokanak, ağzına yelek sokanak, ağzına parça sokanak, bir oňmasızlıktan öyle pes verdi. Manna kan pes verdin, az pes verdin, agdyny açmaýar. Agdyny doldurdun, doldurmadın diýen gürrüň ýok. Öde gelse agdyň açylmaýar.
Emma bibiri öz keyfine zor gulsa elin ağzına sokup ya yelek bilen her nämeden çirim bolsun. Mınna gurrunma. O da egel ağzı dolu gulsa pes verse ağzını açıya. Yok zor elin soktur yelek soktur bir azıcık pes verse ağzını doldurmasa mınna ağzını açmaya. Biz özün zor gusmak bilen pes vermek bilen yok özün yüreğin bulaş pes vermek ikisinin farkı bolly yanlış mağur eylem. Enan eline çağa ba. Süt vermeli bolya, emdirmeli bolya çağasını. Hiç zararı yok. Dehrette bozulmaya, ağzında açılmaya. Yöne eni zayıf olsa, süt inmeyen olsa, çağı da heyur azavay olsa, başlatta almayan olsa, manna ağzını açamalı. Çağı emdiriyenden ana. Yöne evvelin fırsatta qada etmeli. Bala da ağzını açmayan zatla oldu. Ama kulli bir näçe meseleler arada değişli. Kan bolyan zat. Selalligini awadan suratında alıptır, iyi çıptır. Tekmil bollum dep niyet etdiye, niyet etdim dağatandan ta gün yaşayança arada tutmağım. Faqadın özüye dağatmağa yine 15 daqiqa yarım saat vaqt ba. Bir kursuda qalıptır. Ya aslan kursuğa almaptır, keyfine var su içecek, müşkili yok. Son mun niyetini öz dağatandan sonra maqim. Dağat yanca niyet ettin etmedin ecadan badır. 3 tane mesele var nefile değişli. Nefillidir aradadan başka vaqt keyfine tutanın. Biri Recep ayı, Şullem, Şaban ayı arada tutyan. Ay arada ayada ağzım açık koyverey ne diysen hükmen on yerine bir gün qada etmelidir. Bir cevun keffare yok. İkilencesi bir gurrunma. Şullem ya Recep ay ege bir gün tutsan hükmen qattandan yine bir gün tutmalı. Bicire gurrun yok. Bir günne tutsan bolya, 2 günne tutsan bolya, 3 günne tutsan bolya öz erkine Ramazan aydan başka vaqt. Üçüncüsü de Ramazan aydan sonra altun arada tutmak. Ramazan aydan sonra xiliyana bayram ayı değil. Bayram ayının içinde altun arada tutmak ki qatı sogabıken arada tamam oldu bir güne İd-i Fitr olya. İd-i Fitr geçti ertisinden başlasan da olya altı günü. Bir günden başlasan olya. İnni keftese tutsan olya. Hulasa şu altını şu ayın her yerine tutsan bolya. Hatmen ertesi başlamalı, hatmen şu altını idveyd olmalı görün yok. Şu ayın her yerine düşsün bolya. Fakat ayet günü bolmalı değildir. O da qatı sogaplıdır. Bir tawar denanalı var. Falancan dünya gelende arada 10 gün arada sığattır. Ona da 20 yıl geçip var ya. Hazır da qadasını alanak. Öyle Recep ayı Şaban ayda ol nefil arada tutup deyip etmeli değil. Qadan bağ olsa nefil arada tutmağın müşkili yok. Yani qadan bağ vakti nefile günün güymeme. Bir vaqt müşkili yok. Niyetinde evvelin fırsatta qada almak bağ olsa bir tovarla valya aslan qadası yadına düşenek keyfini nefil tutup be. Bergini vermeli deslap, qadadan çıkmalı. Ondan sonra nefil tutun. Misafir etmiştik. 8-9'da ya öğlen öyüne gelip düşüyor. Ne etmeli? Subhanallah iyiptir ya imandır. Zenana uzurgullarmıştık. Öğlen pek bolya. Ne etmeli? Akşama çeli. O gün arada hesap değil. Ne subhanallah iyiptir da. Ya zenana uzurluttu öğlen pek bolya. Akşama çeli vacip aradan hurmatı deyip onunla da saklanmalıdır. Eğer misafir öye gelip düşüye suyurunurtan öyle dağdan mer niyetini arada tutmak bağmıştık. O bila belli akşam meseleyi yine saklanıp da aradası oluyor. Ama zenana uzurlamıştık öğlen pek oluyor. Bir hükmen şovunu sonra
qada etmeli. Yöne akşamaçali saklanmalı. Yine bir muhim mesele. İşte Şaban ayın ahirki günü geliyor. Bir de akşam selaligin iya ya iyanak niyet et diye. Eğer erti Ramazan ayı olsa men arada diye. Eğer erti Ramazan ayı bolmasa men arada diye. Şoň menen yat diye. Eğer fakat şu niyet bilen yatsa erti Ramazan ayı bolsa da men niyeti doğru diye. Şon bayat qat'i niyet bolmaly. Eğer Ramazan ayı olsa men arada, Şaban ayı olsa da men arada deyip yatsa o niyetten niyet bolyan değildir. Ya meselen Ramazan ayının içinde erti doktora varacak. Eğer erti doktor pezeşk kurs verse onna arada değil. Kurs vermese men arada tuttuğum. Ya bir de olmadı. Niyetin tut arada deyip. Erti doktora barsan var. Doktor açmalı deyse açamalı, kefarası yok. O fakat bir gün qadası var. O da zaruri açmalı olsa, Müslüman doktor olsa. Adam saqış çeynemek. Bir tovar ulamalı dereri yok deyip ya. Ol qadim saqış, aq saqış değil yani. Onu çeynenin men içine zat gitmeye. Bu malıq şikli adamsla onun süyücülüğü tamam içine gitti. Ve bu malıq saqışlar çeynemek ol ağzını açıyandır. Saqış akşam çeyneten çeynemel, günni çeynemel değil. Ramazan ayın günnüydinne niyet edipdir, arada tutupdir. Keyfine ağzını açsa ona keffara da vacip bolýar, qada da bolýar. Qada bir gün tutmaly. Keffara näme? Keffara şol adam 60 güllap, 2 aylap, iz ve iz bir günne kemmencik. Eger 59 gün tutsa da 60-cı gün başlarmasa yine qayta başlamalı. 60 güllap, iz ve iz arada tutmalı. Arada tutup bilen onna 60 nefere her gün subhane bilen şam vermeli. Yoksa da her gaysına baş fitre miqdar vermeli 60 nefere. Buna diýerler keffara. Yine bir kan bolýan mesele. Günnil ağda arada dehret kılıptır. Ağdın bir form öl yanak soğuk bolýardy. Bir tor dostlar pakirli dol tükürýärler. Şon judunta ağda açyljak yanak tükürmek gerek däldir ha. Dehret kılyan gidi vermeli işin menen bolu vermeli. Onda şu ağdını suwa yanak waswas bolýar tükürüp du 3-4 kedek yok tükürmek gerek däldir. Meriz bolsun, musafir bolsun, uzurlu bolsun, her ýagdaýda eger Ramazan aýda bolup agzyny açsa özü ibişek bolýan bolsun ya hatta zaruri qurs atjakda bolsa hükmen mahfiyana bolsun. Ogrinça bolsun, hatta öz erhileyde bolsa, enedäde de bolsa, ogulgyda bolsa görmesin. Halvat ogrinçasdan atsın qursunun ady. Ya ibityan ne olsa, meriz de olsa. Ay mena onu maktip Amerikan arasında aliyip oturmasın. Ağdığı anaptır. Kan içine gitiptir. Eğer heywara az yönü bir tükürük saralar miqdarıca kan molanı bilen ağdı açılmaya. Yok heywara qızılgan kan giden bolsa, onu fakat bir gün qada etmeli. Selalige turuptur, erti arada tutacak deyip. Niyet etmenler, niyet yadından çıkıptır. Niyet gerek ki, selallige tursam şoň özi niyet de. Men niyet etdim, daňatandan ta gün ýaşaýança arada tutmagy falan, onu aýtmak asan lazım da, aýtsaň aýdamaly. Ýoksa selalligiň özi niyetdir da. Tarawih namaz. Müslüman dogalla, awwelana günnüz arada qirepti ýok. Ramazan ayı repti var, emma günnil arada repti yok. Ya uzurlu ya başka zat bilen ağzını açıptır, akşam tarava gelmeyecek bolsa men bunu arada tutmadım deyip, yok, bu işte var. Bir. İkincisi, hatme itiyan dostlar, Müslüman doğallar, 6 gün hatme itecek, sonra tarava varacak ya boynundan savulya, beytme. Necire cemaat bilen okulup duran nefil namaz.
Doğru sünnetin bitirin, hak Taala'nın kelamını işleyin deyip hatna varsan qowdat. Sonra men tarava boynumdan ayrılsın deyip hatna varmak ol uğur değildir. Her giyeceğin öz başına sogabı var. Her giyeceğin öz başına bereketi var. Näme deyip ondan qalma. Tarava hem erkek adamlara sünnettir cemaat bilen. Zinanalara da yeke. Zinana yeke okuysa cemaat bilen okuyanından 27 beraber sogab kendir. Erkek adam cemaat bilen okuysa yeke okuyanından 27 beraber sogab kendir. Zinanalar da hükmen taravaların okuysunlar. Her iki reketten salam verip yanlışlık bolsalar yatsisini okuysunlar. Vitir namazını okuysunlar. Tamam mı oldu da? 10 tane fişken çöpü ya 10 tane nohut bırak yanına alıp koysun. Her salam verenden birini geçirsin. Her 4 reketten ne? Bir Subhanallah aytsın. Tesbihin bir aylam çıksın. Ya bir elhamdülillah aytıp çıksın. Ya Allahu Ekber aytıp çıksın. Her 4 reketten oturan yerine Subhanallah. Ya elhamdülillah. Ya bir sefer Kur'an her nameste valiye. Her 4 reketten oturup tesbih, elhamdülillah ya Kur'an'a meşgul bolamalı. Yani hükmen sünnettir. Bir adam Ramazan ayın günlüğünü Hudayım farz etti deyip tutsa, akşam taravani Peygamberimizin sünneti deyip okuysa, eneden nogma günahdan pak boldu deyip aytıyor. Sahih hadis Peygamberimizin aydan keldi. Hava qaramıqmış. Gün yaştımı qadip ağzını açıyı oti hadir gün yaşana. Ya danatan nedir deyip selaligi oti bir deneştiye görse qamat deyiptir. Bunlara kefaret yok, fakat qaza vardır. Nämenen ağzını açmalı deyip soruyalar. Hurma bilen en behterin yolu, yoksa da su, yok merizmiştik. Bir dermanı var, şun evvel vakt astığı olacak, atıvermeli. Böyrüz. Hurma bilen açmanın bilen ya su bilen açmanın bilen günahı var diğer yallat değildir. İ'tikaf oturmak. Ramazan ayın ahirki 10 günne Peygamberimiz bilin kuşap, çıllap mescitte 10 gün oturyanmıştı. Ahirki 10 günne. Her şehirde, her ovada bir neferin oturmağı sünnet-i müekkededir. Qaim sünnetlerden. Eğer her şehirde ya ovada hiç kim oturmasa, şu ovadaki, şu şehirdeki adamın hemmesi günahkar olayandır. Eğer bir nefer otursa, sogabını öğreliye, başkalan boyundan günahını ayırayandır. İ'tikaf näme? Mescitte oturmak. 10 gün oturup bilemek. Bir boşluğunun bir fırsat tap. Selalin iyi de mescide var danatmaka, adan çekilmeka. Ağdaçar değil mescitten çık. Bana diyelim bir gün i'tikaf, duruşuna sogap, feriştelere men demek. Şol ibadete meşgul olup oturmak var. Zenanlı bize i'tikaf oturatımız geliyor. Vel mer'atu ta'tekifu fi beytiha. Fiqh Hanafi'da zenana öz oturacağına, öz aşpazxanasına i'tikaf oturvermelidir. Bir zaruri dehresincadan çirim çıksan çıkmalı, başka vaqt otağından çıkmalı. Bir derek gurrunlara da meşgul olmalı, tesbih bilen, Kur'an'ın bilen, ibadetin bilen olmalı. Yoksa da 10 gün otursan kamil sünnet, yok bir gün otursan da oluyor. Danatandan te gün yaşayanca. Bir de i'tikaf meselesi. Yine aradayda bellimeli latlardan. Başka vaqtda bellimeli, yani araday muhamrak. Adanın hurmatı. Ağdaçar vaqtda adan çekvati. Sukut. Adança cevap vermek sünnet. Adançı ne maysa sen ayt. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sen Allahu Ekber, Allahu Ekber. Adançın aydanını sen aytsan, sen adan çekenin sogabı vardır. Olacak. Birce hayy alel-salah, hayy alel-felah diyene la havle ve la kuvvete illa billah. La havle ve la kuvvete illa billah diyamal. Başka yerlerde ne adan çaysa sen aydı vermeli. Hükmen hurmatını saklamalıdır. Adan çekilenle
azanın hormat saklanmany gurrun edilip duran bolsa ya önküden meter gurrun kaldırsan ahir demde can çıkacak bolany can kıyınlyk bilen çıkar musulmanyň oň zererine bolar diýär musulman dogallar ayet etmeli atdy. Bir de mescidin hormaty adan kamadyň arasynda her haçan bolsun cemaat kärrak bolýar mescidin içinde asyl dünýä gurrunda bolmagy. Yine adanyň muhim meselesi balypdyr. Adançylar arada tutyan musulman dogallar gaty bellemeler. Elhamdülillah 30-40 ýyllap tejrübe edip dan haçan atýa gün haçan ýaşaýar diýip bir bernamalary ýaýratýarlar aramyzda. Ol kon bir nigmat soňady. Şu bernamadan hükmen istifade edelim. Oham meselen saat 5'te dan atya dip meselen şu bernamada yazılamış. 5'te dan atya diptir meselen. Men sen wazifaň näme? Ha, 5'te dan atya diýen bolsa, men bir 5-10 naga öwünçek ihtiýat edeýin, şondan 5-10 naga öwünçek çekneýin, iýitmeden diýmeli. O beter dagyk dädir 5-6 dagy ihtiýat de özümiz etmeli bolar sahim. Bula bir ikincisi adançylar bu barada jedel gerekkä ki diniň murnuny daňatya saat 5'te diýip ýazylypdyr. 10 dagyga geçirdi adançyk. Yok, kağıdı diye şuna danatçı deyiptir, menne danatçı adan çekecek diye. Bu 5-10 daga ihtiyatı var on. Dağdan şayet 5-10 daga önçek yazılanmalısın. Bersi 10 daga geçirin. Adançılar, hükmenle eşittirin adançılara. Bername bağ olsa, şu bernamada mesela saat 5'te danatçı yazılanmalsa, bersi 5'ten 10 geçirmeli olsun. Adan çekmeden çüreyim. Bir vakta wagtyndan önçek adan çeksen ol adanyň adan däldir ha. Ol adany gaýtalamaly bolýandyr. Onnaga soňra çek. Dagyk wagtyna düşsün. 15 daga soňra çek. Abbasym okuyjak-da namazyny. Jemaatyň bilen maslahatlaş, adany çekde kamada jemaat bilen namazyny oky. Aradaki dagyk bername bilen adan çekmeli bolsun. Ihtiýat etmelidir hükmen. Yeni bir ýerde Hanwaraýlyň adan çekilýärmi? Yo adan çekenek, onda iyi veriň diýip aýtdy. Adan dağdan 15 daga 20 daga soňra çekilýär. Ýöne açgalygymyz bolamasyn. Adanyň meselesi başga, aradan seleliň meselesi başga. Adan niýlen köplen türkmen mantagalarda daňatandan 15-20 daga soňra çekilýär. Gowsy da şo. Emma selelik diýeniň dağdan öwünçe tamam etmeli. Dağ atmaka ağzın bekli olmalı. Dehretilce gede olayım. Dehretilce etseniz bereketli olar. Öyünüz ırskallan doğalı olar. Dehretli gediyen adam namarda zar olmar deyiptir Peygamberimiz. Dehretli gediyen adam imanlı gider deyiptir. Yine bir ulukan olacak. Bir tatil gününüz de düşse, cumğa gün düşse de, ömrünüzde bir çeydekte olsa, Peygamberimizin özünün mübarek aydan kes musulman doğalla. Her kim, her musulman zenana erkadam fark etmeye. Mescitte erkadam zenana öyünne erti namaz okuyandan sonra gün doğuyanca Hudaýyň ýadyna salyp ya dersi bilen, ya Qur'any bilen, ya tesbihsi bilen meşgul bolsa, gün doğup bireme gün ýokarrak çykannada 2 rekat namaz okuysa, bir 2 rekat kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammatin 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 rawahu Tirmizi ve hasanah. Her kim erti namazyny okuysa, erkadam mescidde denany öýünne gün okuyan çağda şu taada oturan yerine oturup tesbih bilen, Kur'an bilen, ders bilen güýmense, ibadete meşgul bolsa, gün doğandan nor onnaga soňra gün bir misk ýokary çykanna 2 rekat namaz okuysa, bir hac we bir de umra öýde de tekmil hiliniň sogaby bar diýipdir. Peygamberimiň özüniň mübarek aýdan kes. Yarım saatda ele gelýär. Ramazan ayı bir fırsat, bir tatil gününüzde düşse de, bir hevara
bir gedekde bolsa, ömürde de bir gedekde bolsa inşallah etten galın Hudaý Taala Erhamur Rahimindir. Yarım saatte bir hac, bir umra, o da tekmil hili vaciptir. Başardığımızdan gowa adamlar bilen yoldaş bolaylyň, araday beýleki wagt her haçan bolsan, hassa araday ýit gülle gelýäka ogul gyzla denanala öz adamsylarynyň, öz ärleriniň, öz ulkan dogallarynyň ýagdaýlaryny raýat etseler, bir heýwere türkmen ýorganyna göre aýak uzatmaly, o bennek agram salyp berge girer ýaly dep bir heýwere egin maşlarda ýa başga almalyda tezyinatlarda agram düşürme göreýliň. İt güllerde behterin fursatlar hukman kepleşmeýäniň de bolsa bir salam aleyket. Sen salam aleykediniň men aňyrsynyň özüýe bir 3 gelek bir salamyň bar boýnundan sowulsan hukman dogana baryp duraýlyň. Hoş ahlak bolmaly, salamlaşyp durmaly, erkadam menen, denana bilen. Ahyrkysy da Peygamberimiz aýdypdyr: "Ey denanala, siz sadaka känmeriň. Bir adamyň kaygysy, bir adamyň pikri, şu zeýip, garyp hanawadalyň pikri bolsa, şolaň iýbiçgisini ýa egin maşyny tekmilleme bolsa, şolary donamak bolsa, Peygamberimiziň aýdan kefi, şol adam din ýolyna kafirle bilen urşup beren ýaly, giýje daňatýança ýadamany namaz okyp beren ýaly, ýylon kaýada ýaltanmany arada tutup beren ýany sogabadyr" diýipdir. We bir adamda musulman doganyň işinden çyrim ýortsa, bir musulman doganyň ýeňiljek iş düşüpdir, edari bolsun, beýleki bolsun, Hudaý üçin şonu bitirse, çe ýeňiljek bolsun, çe agyr bolsun. Peygamberimiz aýdypdyr: "Şo benneň, şo musulman doganyň çe öz içeriňiz bolsun, çe daşaryňiz bolsun. Şoň işini bitirseň, şoň sogaby men mescidime gelip Medine baryp Peygamberimiziň mescidinden çykmany 2 aýlap oturup ibadet etmeden ne sogaby känlipdir." Medine baryp Mescid-i Nebewiye var, Peygamberimiziň mescidinde 2 aýlap çykman oturmadan bir musulman doganyň işini, hassa garyp doganyň işini ýola salmagyň sogaby kändir diýipdir. Hudaý Taala imany abruýdan aýyrmagan.